Astyada Ulluhan Atsy. Awgust aýynyň 20-sinden noýabr aýynyň 20-sine senli Astyýagyň 4 sanyk ýağ salşyny okudymda Petronasyň islenlik sintetik ýagyny alyp çalşdyran müşterilerinde Petronasyň kimýalary soňra. Bu 4 sanyk ýağ salşyny okutdymyz haýtylar Ahmet Ýasow köşesinde ýerleşýän Döwlet Mämmet Azad mescidiniň garşysyndaky ýağ salşyny okudymyz. Baba Ananov köşesinden Ahmet Ýasow köşesine öwürläýän ýagdaýymyzda sağ tarapda galýan ikinji bir ýağ salşyny okudymyz. Urtly ýaşaýyş toplumynda ýerleşýän üçünji ýağ salşyny okudymyz. Dördünçi Setraksada ýerleşýän ýağ salşyny okudymyz. Şol 4 sanyk ýağ salşyny okudymyzda 3 aýlak dowamçy atjamyz, ýa haýt kesimi ýalyp Petronas ýağlarynyň sintetik görnüşini alan ähli müşterilerinde Petronasyň kimýasy soňra.